Liverpool paýtaşy kärleşlerini ihlasy zähmeti netijesinde geljek hasyryň boşlukçy tökmünde ennigany göwürş gadanyny ýaşaçy gowçular bugünkü güne bagdaýxandan buýsanjyna buýsanç şatlygyna şatlyk goşýar. Gün saýyny boýalýan ýaşaçy gowçular pehim paýhas ummany matmuly Praga ýylynda keme Unnur vilayatda agaltynyň bol keme bereketli hasyrynyň kemale getirilejekdigine bolan anamy Hasan berkediýär. Ýer öýünini ekşeçilerine bereketli meýdanlarda ýaşaçy gowçulary edilýän ýa-da özüniň netijeligi bilen tapawdunýar. Hatar ara bejergi işleri guramaçylykly ýoly goýup, barha depinlik häsiýete eýe bolýar. Araçyny keçärilen öz möhletini ýokur hili geçirilmegi bolsa, owa hujurlukçylaryň durmuşyna uly ähmiýete eýedir. Bu möhüm hem jogapkärli iş tejribeli öz işine usat mehanizatorlar anylyp, hormat prezident bada arkadaşly gahrman serdarmydan taýsyl taýralary bilen ýurdumda getirilen ýokary önürjülükli owa hujurluk tehnikalary bagdaýxanamydan hakyky dayanjyna öwrülýär. Kuwatly tehnikalaryň möhütmüň dowamyna sadaşly işledilmegi gadanylýar. Şu günleri endigan göwgörş alynan gowçuly meýdanlarda häzirki zaman owa hujurluk tehnikalarynyň hemde gurallarynyň göwnüjy işledilmeginiň şeýlekeme paýtaşy kärleşlerini tutan ýerli zähmetiniň netijesinde hatar ara bejergi mineral dökümler bilen iýmitlendirmek işleri aerotenikanyň talaplaryna laýyklykda guramaçylykly ýola goýuldy. Liverpool owa hujurlukçylary işine usat kärleşi bagdaýxanlary özleri hakyndaky edilýän aradylar. Ýeri eýlerine berilýän ýetiderli golawlar üçin türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamda hemde hormatly prezident we arkadaşly gahrman serdarmyda hoşallyk sözlerini beýan edýärler.